Işläň, işläň, maňa seretmäň. Ewe. Näme atýarsyňyz? Eee, oýny çok bolýaňyz. He, git kovala. Hiç kadar olmadım. Bulan bari katdan ne var? Hovala yoňar diýip saklap. Ýa, güneşden durdur. Aha. Döwürlik gorkaýyn. Daway bol. Bar gün ýyldeden ortada patlapi. Ýyldede dur, dikre oýnama ýöne dur, dikre dur. Kolay rakı, kolay rakı. Bu ýyldedinde. Aha. Hovala ýadyk.